Türkmenistan'da dürlü gadançılıkların arasında yaşayan Türkmen yaşları mezvurluğun dürlü görünüşlerine tede var edilirler. Mezvuru çerler, bilimden ve kadarı durmuştan mahrum ediyar ve dertkınlılık dürüyar. Ama e hakimetlerin bir göz avuçuluğuna karamazdan son kudu ördü yaşların toparlanışıp köçelere çıkmağı ve uruşmağı yali yağdaylar gittigi çıköpeliyar. Şeyle yağdayların biri şu hep taşkavadın ertekiler dünyasında yüze çıkıptır. E 22. akçavırda etkincaklarların arasında dören gazaplı ýakalaşyk adati güýmenje oyununun üstünde durupdyr. Ertekiler dünýäsinde boş wagtyny geçirme üçin baryan ýaşlar dürli oýunlarda, şol sanda elektri ulagyny sürmekde bir-biri bilen beýleşlik gurapdyr. Çeşmeleriň töllerini dava dawa atraksionlaryň öňündäki üstünde döräpdir. Yetkinçiliklerin bir topary öýlerining nowatda birinji duranlygyny aýdyp öňe geçmekçi boldylar. Beýleki toparyň yetkinçilikleri olaryň öňüne geçip nowatda öýlerining öňde duranlyklaryny aýdyp geçirmejek boldylar. Şondan soň iki toparyň arasynda ýakalaşyk boldy diýip ýagdaýa şahit bolan çeşmelerin biri. gürrün verdi. Adatlık bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeler urşan yaşların sağını köplük kolup her toparda onun govrak adam bardi. Qadab bilen yakalaşan yetkinciklerin arasında yara şiket alan köp boluptır. Yaş yigitlerin kimsinin köyünü yırtıldı, kimsinin yüzü çapıldı, elinin ve ayağının boğunu yerinden çıkıp sünkü dövülen yaşlar kim var deyip yeni bir çeşme gurrun verdi. Ertekiler dünyasında dören uruşta şiket alan yaşlar Aşkavadın Niyadı Fadındaki hasta khanasına eltiliptir. Hedir Aşkavadın Niyadı Fadındaki hasta khanasının şiketler bölümüne getirilip berildi, eli ayağı dövülü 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 dip dövülü xabar verdi. Adatlık radyosu ertekiler dünyasında yaşların arasında bolan uruş ve olar vabatında görülen çareler var arada paytaktın hekimetlerinden ve polizsi resmi maglumat alp bilmedi. Ada Türkmenistan dakı habarcylary yurty xal hal ýagdaýynyň soňky ýyllarda gitdigiče agyrlaşmagynyň fonunda ýetkinjeclerin hem mektebi tamamlap durmuşda öz orunlaryny tapmagy mümkinçilikleriniň adalyanlygyna üns çekärler. Bu ýagdaýda ýaşlar gaýrar gaddawyny birek biräkden çykaryarlar dip Havarçılar yakalaşıkların toporlayın uruşların kəlişində dörəyənliqni, yaşların dürlü ağırlıqdakı yaraları və şikətləri aliyanlıqni və xatta may bolyanlıqının hem bardıqni bellədi. Türkmenistanın payitaktında və ve dürlü vəlayətlərində köçələrdə yaşların topor volp uruşmaqı və bir-birini qadaplı yenişməq bilən bağlı xadisələr azadlıq radiyotuna tonkı iki yılın dovamında en çəməgədək məlim bolpdi. Bu aralıkta yurtta cinayetçilik derecesi yukarı olmağında galer. Sonku dövürde oğurluk üstünde tutulan adamların öz ildeşleri tarafından eden ettilikli cezalandırılmağını görközeyen videolar iyi moda hem paylaşılıyor. Balkan vilayetinde içeri işler edarasındaki çeşmeyenin maklumatına göre ozalkı tutsakların yarısı gaytadan cinayetçilik edip tutsak ediliyor. Azatlık bilen ananim görüleşen çeşme türmeden çıkan adamların kadeli durmuşa dolanma için şertlerin tas yoktuğunu, Dövlet edaralarında olaryň işe alynmaýanlygyny, türmeden gelen adama hususy buýdakda hem iş berilmeýänligini bellädi. Düzgüne görä döwlet edara karhanalaryna öňkü bendiler düýpden alynmaýar. Iş alynýan adamyň üç arkasy barlanyp türme tutsaglygyny başdan geçiren garyndaşy bolan adam hem işe alynmaýar. Bu aralykda ýurtda düzgünsiz oýunlaryň meşhurlygy artýar. Avgust ayında Libak vilayetinin sayet etrafında güç edaralarının vökülllerinin gizliyin kuramaçılığında düzgünsüz uruşların geçirilyenliyenliyenliy mellim boldi. Azatlı kradiyotinin kabarsatı bilen gürlindeş olan ayrı ayrı iki çeşme teyatirli güç edaralar tarafından yaşarayin kuramalaştirilyen ve gizliyin geçirilyen düzgünsüz uruşlarda adından 5000 dolar çemesi pul bayrağının koyul yy verdiler. Abashanin korunmak sekirtari Lloyd Austin, 23. kutya orda Demirgal Kareya'nin Rusiya esker iverenini tasiklayan suutnamalarin bardiginaydib, biyagdayin Pukenian Moskva'ni yara ulen upti nedeninan son inniki adim bolonlini belledi. Biz Demirgalyk Koreýanyň eskerleriniň Rusiya baranlygyny görýän suwutnamalary görýär sep, Austin Remedian Sapar jurnalistlara jurnalistler aýtdy. Olar o ýerde anyk näme diýerler? Indi şunu görmek galy ol söýleniň üstüne yetirdi. Şeýle de Austin analitiklaryň bu ýagdaýy seljermegi dogam etdirýändigini, ýöne Pekinýanyň Rusya gönlün gönü kömök edenlik üçün degişli netijelere duçar olup biljekdigini berledi. Eger de olar egnes sögüşçüler olsalar, olaryň niyeti bu urşa Russiýanyň adynyň gatnaşmak bolýar. Bu bolsa örän we örän çynla kaymahaly. bir diňe bir Ýewropadaky edel, hinni Ýugoş umman täwtinläki yağdaylara da täsir eder diýip Ostin aýtdy. NATO-nyň Metwotwa Paraq taklarlar yaranların bu meselelerini ara alıp maslahatlaşyanlığına aitti. Eğer bu eskerler Ukrayna'da sövaşmeli olsa bir Demirgalık Koreya'nın Rusya'nın bir kanun vuruşuna veriyen golloğunun düyüplü yokorlanan onu görkeder hem front linyalarına çekken düyüplü itkilerinin yeni bir alamatı deyip daxlarla qaytdi. Biz bu mesele boyunca yaranlığın çağını işçen maslahatlaş yarıq və Demirqalıq Atlantik Kengəşi basım günörtə Koreyadan qıyısqaça xasava talar bu meseleəni yani yaqin vaqtda yenə də ara alıp maslahatlaşar seyib daqlarla sözünün üstünü getirdi. Milli Xoğupsulluq Qoyunca Metwood Vökeli John Kirby 23. Aktyar Uni Giyişlik Aktamda Birleşin Ştaatların Rusiyanın Uluq günlü orunnakı Vladivostok şəhərinə Aktyavrayının başından ortasına çenli Demirqal Koreyanın adından 3.000 mün eskərinin gəmi bilən getirilənliyini ananiyanlığına itdi. Bu eskərlər sonra günlü Rusiyada yerləşən köp sanli xarvi təlim merkevlərini uğradırlı və olar hər kuvaqda təlim aliyarlar deyib kirvi sözünü dəvam ettirdi. Bizin təkbi eskərlərin Rus qoşunu bilen birlikdə sövüşə girəcəkdiyini ya da girməyəcəkdiyini biləmədik. Ok. bir qorrunsuz ulala da qoyan ehtimallıq qolub duruyar deyib o sözünün üstünü yetirdi. Kirvi Demirqal Koreyanın əskərlərinin Günvatar Rusya gidip son Ukrayna'nın koşullarına karşı sövüşe koşulup bilecektiğini aitti. Şeyli de Eger de Ukrayna goşunlarynyň garşysyna yerleşdirilse, Demirgal Koreýanyň eserleri kanuny nysana öwürler diýip kir belledi. NATO-nyň baş sekretary Mark Rutte 22-nji oktýabrda Demirgal Koreýanyň Ukrayna goşuny ýermeginiň düýpli eskalasiýany alamatlandyrjakdygyny, yani ýagny ýagdaýyň Хаски тиleşjekdigini aýtdy. Şeýle de, ol Günorta Koreýanyň prezidentinden harby bilenysyga gysgaça maglumat bermek üçin iniki hepde 1-nji ýyl ol hünärmenleri iýe bermegi haýiş edendigini söze goşdy. Günorta Koreýanyň milli ang togollugynyň müdiri Cho Tae-young 23-nji oktýabrynda Teurly ýurduň kanun çykaryjylaryna Demirgazyk Koreýanyň häzir Russiýada ýerleşen 3000 eskerini Ukrayna'daki savaş meydanlarına iyi verilmelerinden odal, pilosu uçarlar ve beyleken zamlar boyunca teyelim aliyanlığına aitti. Çoğu öz agentliğinin hesaplamalarına göre Demirgal Koreya'nın dekavra çenli Rusya cemi 10.000 esker ivermek soýlanygyny aýtdy. Russiýa we Demirgal Koreýa esker ýerleşdirmeler barada aýdylýanlary eret Emma bu iki ýurt soňky 2 ýylda öýdara hyzmatdaşlygyny üzülkesil ýokarlandyrdy we iýun aýyny Goran şert namazyna gol çekti. Yonkap xabar gurluğunun Gunorta Koreyanyň aňk togurluguna salgylanyp ýalmagyna gura, Demirgal Koreyanyň häkimetleri Ukraina ýerlerinden Harvurlukçuların maskarlarını izolasyada taklayar. Havarda Rusiyanın Demirgal Koreya'nın iyi veren her bir ayda 2000 dolar metsörününü hak tölü yanına Yoni Yönü upulun köp bölüğünün harvulara ve Olarım maskalasına yetmeyen devletin ödününü kalmak mümkün. Demirgal Kare'de orta sağlık 2022. yıla çenli bir 3 dolar aralığına değilip keskitlenildi. <laughs> Balkan vilayetinin iri şehirlerinin bir neçesinde yaşayış çağlarının gazı üçüncülüğü tutuş gününün devamında ketilir. Yer. Yerli ilat gazsız kalmağın görüldüğün onaysızlıklarından ve hatta gaz abzalarının hopsuzluğunun hatar aslında bulmağının kötünerke yerli hususi kerhanaların keviri kış paslında gaz üçüncülüğünün dolu kesilmeğinden huvatirlenerler. Balkanavatda Gumdağda we Jebelde 3 gün wäri gaz ýer sagat 10-ndan agşam 18.00-a çelini berilmeýär. Adatyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä, gaz edaralary munyň sebäbini gysha taýýarlyk işleri bilen düşündirýärler. Şehir gaz hopsuzlugy gullugy ilata duýdurmazdan tebigi gaz üpçünçüligini öçürip, gysha taýýarlyk maksady bilen uly awatlaýyç işleriniň alınıp barylýandygyny aýdar diýip Balkanly çeşme gurrun berdi. Gazı üçünçülüğü dini bir yaşayış çaylarda dəl eğitim kərxanaların yerləşiyən binalarında hem öçürlər. Azadlıq Türkmenistan'dak xabarçıları yurtta qış mövsümündə binaları yılatmaq dövrünün 10-cu oktyabrdan başlap 1-nji aprelə çenlik ketkitlenýänligini, ýylyň galan ona oňa taýýarlyk üçin berilýänligini bellerler. Muňa her ýyl bejeriş işleri qış mövsümünde alınıp barylar. Ekli yıladış kadınları bağırlap işi tayarlayan kulluklar kalın altı ayın devamında büccetin aylık alyarlar. Ama kadıp çünçülük edaraları kışa tayarlı işlerine kış sezonu ıglan edilenine bir ay kalında başlayarlar ve ilati kalsız kötü yerler deyip Balkanlı çeşmeydiar. Balkan vilayetinde hususi karxanalaryň bir näsisine şol sanda kerpiç öndürýän edaralara yerleşýän binalarynyň gyş mövsiminde gaz üçinçiliginden kesiljekdigi barada duýduruş verliptir. 1-nji oktýabrdan ähli hususi kerpiç karxanalaryny we gaz bilen işleyen beylekki kerhanaları tivi gazdan ketip, olara qış mövsümü tamamlayanca 1. aprile çenli khususi kerhanalarını işletmeyaga ruhsat berilmecekdi gaydildi. Bu çare qış mövsümünde ilati gaz bilen öpçin etmek zirurlu bilen düşündürüldü deyip yeni bir çeşmeyler. Adatlık radyosu bilen anonimlik şertinde gürrungdeş olan havarlı çeşmeler, şu unlar gaz öpçinçülük edaraları yerli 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 Tebiyyat gazı öndüriyan ve ekspert ediyan yurdun öz ilatının gazı püçünçülüğünü çayaklendirmeginin düyüp sebeplerini yurt resmileri düşündürmeyerler. Gazı püçünçülüğü yıllar boyu izli izine ketiliyar, ilat gazsız kösönyer. Devlet ilatı gazı bilen öpçün etmek hizmetinin hiilinin goşaklığına garamazdan tölögleri yokurlandiriyar. Gaz kopsuluğu hizmetinin bakatı altı esi 10 manatdan 60 manada yetti. Bu hozalıkta gaz bilen işleýän näçe enzim bolsa, olaryň her biri için. 60 manatdan tölög alnyar. Şeýlede ýangyň howpsuzlygy, ýagny 04 edarasy hem goşa dyrnak içindäki ýan hyzmatlary üçin tölögni 12 manatdan 51 manada çenli ýokurlandyrdy diýip Balkanly çeşmeýdir. Balkan welaýetiniň ýaşaýjylary bu tölöglörüň halk üçin artyk maç çykdyjy bolýanlygyny we şeýle tölöglörü töläp bilmedi gozalyklaryň köpölýänligini aýdarlar. Emma tölöglörü wagtynda geçirmedikleri jerimetalnyar we gaz üpçünçüligi ketilýär. Yangın xoopsulu kulluğunun yaşayacılara yadiyan jerimeleri 500 ve 1000 manat aralığında Balkan vilayetinin gazı püçüncülük kerhanasındaki çeşme tədi yıldın ilatı berliyan 1000 kubametrinin baxası 20 manat bolcaktığı ema bu hem yok orlandırılmağına qarashiliyandığına itdi. Balkan vilayetinin gazı idarasından resmi görünüştü maqlumat almak başartmadi.